Assalamualaikum hormatly tamaşaçylar, gaderli Aýdym Saat söýjiler we dinleýijiler. Bugun aprel aýynyň 10-sy hepden dinç güni diýmek Gahrman arkadamyň tagallasy bilen açylan Türkmen we tele ýaýlymyna siziň sabarsyzlyk bilen garaşyp tomaşa edýän gepleşikleriňizden biri bolan owalar saýlaşan natly gepleşigimiziň täze sany ýaýlyma çykdy. Elbetde mehriban eýleşler, gepleşigimiziň bu günkü sanyny da siz üçin bir owadan aýdymlaryna ýurdumyzda tanalýan meşhur halifa aýdymçylarymyzyň biri öz sadanarlar topary bilen bir näçe aýdymlary bir özi sadanarlyk edip siz üçin ýerine ýetirip berer. Gepleşigimizde halifa aýdymçy bilen gyzykly söhbet eder. Şoň üçin başga ýaýlyma geçmezden Türkmen we tele ýaýlymyny owalar saýlaşan natly gepleşigimizde tomaşa ediň. Ne gepleşigimiziň bugünkü sany bolsa Gahrman arkadamyň tagallasy bilen paýtagtymyzyň görküne görk goşup oturan Aşgabat Medendin Jalş merkeziniň hut özüne göçme sanyny taýýarladyk. Gepleşigimiziň bugünkü sanyna da ýan gaýtysmy diýal owadan aýdymlary, gyzykly söhbetleri gepleşigimiziň üstüne size ýetirer. Bize şeýle döwrewap gepleşikler taýýarlap, şu gepleşiklerin üstü bilen bir döwürlerden döwürlere geçip halifa bagşylarymyzyň, halifa kompozitorlarymyzyň döwreden bir näçe aýdymlaryny bir ýurdumyzda tanalýan ýaş aýdymçylarymyzyň, halifa bagşylarymyzyň ýerine ýetirmegini Türkmen we tele ýaýlymynyň üstü bilen size ýetirip bilýär. Bize şeýle uly mümkinçilikler döredip beren Türkmen sunuwatynyň hak howanlary bize ähli wagtda görelli bolup duran, mektep bolup duran mehriban arkadamyda gepleşigimiziň başyna köp sag bolsun aýdýas. Goý edid arkadamyzyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun. Edid arkadamyzyň alyp barýan ýurt bähbetli, dünýä ähmiýetli işler mundan miýanada uly waşyklara wetsensin. Gahrman arkadamyzyň saýasynda Türkmenistan bitaraplygyň mekanyny bilen ajaýyp ýylymyzda bagtyar türkmen halkymyza gowunlar ýar bolsun. Her bir türkmen ojagyny owadan aýdymlaň, saadlaň sesi belentden ýanglanıp dursun diýip tüýsüramyzdan ardy bolýar. Şeýle ýagşy ardylar bilen mehriban ýyleşler biz owalar saadlaşan natly gepleşigimizde başlaýar. Sene bugünkü gepleşigimizde de biziň söýgüli halifa aýdymçylarymyzyň biri Bäşim Ilmuradow we sadanarlar topary bilen gepleşigimizde gatnaşýar. Bäşim aga gepleşigimizde hoş gördük. Sag bol Beýumrat, gepleşiňizde ýatlap çağırýan üçin. Biziň owadan ajaýyp ýurdumyz bar. Ajaýyp döwletde aýdym saz bilen halka hyzmat edip bilýänmize begenýär. Biz haýsy işiň başyna baramyzda görelli bolup duran arkadamyzdan ylgamlanýar. Arkadamyzyň saýasynda öňkü halifalarymyzyň aýdymlaryny täze öwüşgün bilen dinleýijilerimize ýerine ýetirip berýänmize tüýsüregimizden buýsanýar. Bize şular ýaly uly mümkinçiligi döretip beren mehriban arkadamyza janyň sag bolmagyny, tutýan işleriniň rowaş bolmagyny tüýsüregimizden ardy edýär. Hemişe arkadagly diýarly watanymyzda toýuluşdun. Köp sag bol, Bäşim aga ardylaryňyz hasyl bolsun. Size de edid arkadamyzyň saýasynda şu döredilýän mümkinçiliklerden peýdalanyp, ýa-ni özüňiz aýtdyňyz, halifalardan gelýän bir näçe aýdymlary bir döwrüň islegine görä edid arkadamyzyň bize görkezýän görellüsini eýerip bir täzeçe öwüşüm bilen işläp dinleýijilere ýetirip bilýärsiňizden şu käriňizde de alyp barýan işleriňizde de size de uly üstünlikler ardy edýäs. Mundan miýanada hasam lezzetli, joşunly aýdymlaryňyzyň hem höwüriniň köp bolmagyny tüýsüramyzdan ardy bolýar. Bugun gepleşikde bir näçe aýdymlary elbetde dinleýijilere ýetirers, gyzykly söhbet eders. Ýöne bir ädir aýdymlara geçmeden öňürti ýaşlyk ýyllaryňyzda dolanaly. Mektebe gadammasan öwrüňiz, taliplik ýyllaryňyz, ilkinji döwreden aýdymlaryňyz hakynda, ilkinji gören halifalaryňyz hakynda aýdym sada bolan höwes näçe ýaşda başlady? Siziň ýaşlyk ýyllaryňyz bizi üçin hem gyzykly, şu purdakda bize tomaşa edip oturan dinleýijilerimiz üçin hem aýdym sada muşdaklarymyz üçin hem gyzyklylar. Men Göktepe etrafynda 1970-nji ýylda dogruldum. Birinji orta mektepde bilim aldym. Soň Göktepeň saatçylyk mektebi bardy. Ikinji sınıfda oňa gatnaşdym. Onu tamamlandan soň Ammanke Kelfatyndaky mugallimçilik mektebine bilim aldym. O ýerde Gurban Nuriýewiň ýol başçylygyna ýaşly ansambly bardy. Oňa gatnaşdym. Adanladyňyzmy o wagtlar ýa aýdymçydyňyzmy? Saatçylyk gatnadım. O ýerin tamamlandan soň Maýa Kuliýew adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna okuwa girdim. O ýerde de belli aýdymçy ýigidimi Tuğhan Oraziýerdiýew bilen bile talip bolduk. Ustad mugallimlerden esasy men şo ýerde tälim aldym. Galy berse de ýurdumyzda belli aýdymçy saganlary bar. Gurban, Toğrulbek, Artykow, Ataway Çargulyýew,
Arslan Ataev, şolar ýaly ustad halipalary dinläp gaýbany halipa tutunumda şolary. Aýdymsada 2-nji synpda başladym diýdiňiz. Ýani sözüňizi özüňiz. Indi bir maşgalada näçe dogan siziň mehriban pederiňiz Ilmurat Pudakow bir görnükli ustad, halipa şahyr, Kerim Urban Nepesov, Urban Nazar Edizow, Qara Seyitliýew, Magtymul Müşşiýew, şolar bilen döwürdeş, galamdaş şolan Gelli Bäşiýew bar mukam şahyr. Indi diýjek bolýanym Kakaňyň ýolunda dowam etdirýärmi? Aýdymsadan daşgary goşgy ýazmak bilen meşgullanýan mümkin bir agalaňyzyň, inleňiziň, aýal ogunymyzyň, ýolumyzyň arasyny bir Ilmurat agaň perdentleriniň arasyny şygyryat bilen meşgullanýanlar bardyr. Oglanlardan iň ulu agam bar. Kakydyr Ilmurat, ol goşgym diýär, kakymyň ýoluny ýöredýär, gyýllardan aýal oguny bahar, o da şahyr. Goşgular ýazýar. Düşünükli. Bäşma 2-nji synpda Aýdymsada girişdim diýdiňiz. Halka özüňi tanatmaklyk üçin bir gow eserem öğretmeliler. Aýdymçyny halka meşhur edip tanatmak üçin meşhur aýdym öğretmeli bolýan sadanlany meşhur etmek üçin gow bir meşhur saz öğretmeli bolýan şol döreden işiniň aýdymynyň sazynyň üstülenem halka arasynda meşhur aýdymçy hökümini meşhur sadanly hökümini özüm tanatmaklygy başarýarlar. Sizi bir halka tanadan aýdymlaryňyz barmy? 98-nji ýylda Maýy Kuliýew adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyny tamamlandan soň aýdym bilen meşguldum. 97-nji ýylda ýangydan ýarym telebäsleşigine gatnaşdym. Haýsy aýdymy ýerine ýetirdiňiz? Kakam Ilmurat Pudakowyň sözlerini "Watanym meniň" diýen aýdym bilen "Hürlik we hemradistanyň hemrahym" diýen aýdym ýerine ýetirdim. Şondan çykyş edenden soň Aýdymsada bolan höwesim şeýdir. Şondan soň joşy berdi. Toğrulbek Artykyň durmalar diýen aýdymy toý giýjeti. Keýjegim onu 2009-njy ýylda Gülälegini işledik. Atabay Halipaň aýdany, şol aýdymy özüm haladym. Sazy özümçe taýarlap onuň ustad sazanyny bar. Atda Gurban Niýazow Gökçeden atda haýyş etdim. Akordeonny şonu atda çalyp berdi şol. Şol aýdymlar esasy halkyň aňyny siňen aýdymlar bolup galdy we meşhurlyk getiren aýdymlar. Indi söhbetimiz jemläli aýdym bilen dowam edär. Şu wagt bir size dörjülük aleminde, aýdymsaz aleminde bir meşhurlyk getiren aýdymlar hakyny bir söhbet etdik. Aýdymsada gelişiňiz bar edy, söhbet etdik. Bir sözümiz gowru bolmady ýaly şu wagt toý giýjesi diýdiňiz, keýjegim diýdiňiz. Döreden aýdymlaryňyz bar. Mümkin şol aýdymlary ädir ýerine ýetirip berseňiz, soňra söhbetime dowam edibererse. Bolar. Nädir isteseňiz aýratynlykda, isteseňiz joşdyňyz aýdymlary bilelikde de ýerine ýetirip bilersiňiz. Hormatly tamaşaçylar, Türkmenwat tele ýaýlymyndan o wagtlar saýlaşan ýepleşmeden daşlaşma, halipa aýdymçy Bäşim Ilmurat siz üçin özüne meşgullyk getiren iki san ajaýyp aýdymy ýerine ýetirip berýär. Dinlen, diýinjalyň, lezzet alyň. Bugün senin toyun geçeti, baktım geçeti, gözüm karalı, gözüm övenler hırdan geçeti, baktım geçeti, gönlüm değerli, övelim. Bugün senin toyun geçeti, baktım geçeti, gözüm karalı. Öwädiler hırdan geçeti, baktım geçeti, gönlüm zeyeli.
buwan çağladım buwan buwan kimi Böre bağladım İkimizin kabili bağladılar tüyün Baktığımın törün bağış etyen bödülün Buwan senin koyun içetin Baktım içetin Bödülün karanın Öğretilerin sırdan geçetin Baktım içetin Gönlüm teyini Amca kurte atıydım Buwan yarın baş Gelin amcalar kadar Gelin çapşaş İkimizin nikahını bağladılar tüyün Baktığımın törün bağış etyen bödülüm Buwan senin koyun geçetin Baktım biçetin Gönlüm tüyün Öğretiler kıyımdan geçetin Baktım biçetin Bödülüm karanın Buwan senin koyun geçetin Baktım biçetin Gönlüm tüyün Öğretiler kıyımdan geçetin Baktım biçetin Gönlüm tüyün Gitme yarım gitme oylan ağlatma beni Ödüme yanmaya koyma ver gitme beni Ah sensiz neyleyim ben yarımçı dünyada Beni bu karlarda kardırma Geceler kararlar Dam teker oyundum bana yetme Bu teşte yüreğimden savaşma Gideceğim gecelerim Ben onu zorlarım Bakım ben tücülüm Tücüzem diyeceğim Gideceğim gecelerim Ben onu zorlarım Bakım ben tücülüm Derdim diyeceğim Dikensiz güllerim yarım olmayış ya Çelici kadın sevgimin olmayacak ya Ah ne biçim durmuş yolu Kaygıdan doğdu Bana varin ova Şarlar mı Geceler kararlar Dam teker oyun Bana yetme Bu teşte yüreğimden savaşma Gideceğim gecelerim Ben uzaklarım Bakım ben tücülüm Tücüzem diyeceğim Gideceğim gecelerim Ben uzaklarım Bakım ben tücülüm Derdim diyeceğim Geceler kararlar Dam teker oyundum bana yetme Bu teşte yüreğimden savaşma Gideceğim gecelerim Ben onu zorlarım Bakım ben tücülüm
Üzeceğim diyecek o geçelim geceler Benim toplarım Bakmam tücülüm Lerligin diyecek o Mehriban ýeşler, hormatly tamaşaçylar, owalar sağlaşan atletleşimiz dowam edýäs. Edil Tezşuwat negetleşimizden başynda bäşim Ilmuradowyň ýerine ýetirmegini iksan ajaýyp aýdyma diň sallaňyz. Indi biz gepleşimizi soragjaga barkaly dowam edeli. Halipa ýörüte bir dörjülük toparmydyň size taýýarlan soraglary bar. Ýa-da şol soraglar size ýetirip başlamakçy sizem başardyňyzdan bir jogaplanarsaňyz indi bir şaý hödür edesim gelýär. Howada bir ýalyň howasy salkynjy sesiňiz hasam bir mülayim bolar ýaly goýokçy şaýdan owurtlap oturuň. Ilkinji berjek soram şeýle adam bedeýände sunwatmy ýa onun başga da gözellikler barmy? Adam sunwat bedäplermi ýa başga häsiýetler? Elbetde sunwatum adamyň bedeýände adamçylyk. Adamym sunwatum bedeýände adamçylyk diýdiňiz. Indi adamçylygy adam kärçiligi bir zada çalışmaly bolsaňyz näme çalışardyňyz? Adamyň iň gymmat baýlygy saglygy bolupdy. İkincidenem adamçylygy. Saglygy, adamçylygy hiç da çalışyp bolmaýar. Düşünükli. Indi saglyk barada size sorag bilen ýüzlenesim gelýär. Saglygy goramak adamyň özüne baglymy. Ilkinji nowatda näme pikir edýär? İlkinji nowatda özüne bagly bolup durýar. Saglygyny goramak üçin sport bilen meşgullanmaly, türgünleşik etmeli. O ilmidam iýanladyny saýgary diýmeli. Umuman adam arasynda bolmaly, tämiz bolmaly. Indi şu wagt tolamy 50 ýaşa gadam masyp gelýäňiz. Şu wagtda bir adam öz saglygyny berk saklamak üçin, saglygyny diklemeklik üçin arasda iýmitlenmeli, özüni tämiz saklamaly, arasaçylyga seretmeli, sport bilen meşgullanmaly diýdiňiz. Ýa-da wagtda sport bilen meşgullanýan, maşglary ýerine ýetirýän. Oňurdugymdan ýöreljände 4-5 kilometr gün esasy agyşy. Düşünükli. Onu Kahraman arkadaşımyzyň saýasynda her birimiziň janyny sag bolsun, ýurdumyz asuda bolsun, edil arkadaşymyzyň görellesini, eýeripini, özüňizden tomaşa edýänsiňiz, tele ýaýlymlaryňyz bilen bir näçe bir gysga gogrumly şekilli görnüşlerde bir arasaçylyk barady, sport bilen meşgullanmak barady, bir iýmitine seljermeklik barady, bir wagt nesihat işleri geçirilýär. Umuman hakykatdan bir adam öz saglygyny şo iýmitine seretse, gorap bilýär, edýän hereketleri bilen öz tämizligi, arasaçylygy bilen kesellerden goranyp bilýär. Umuman arkadaşly watanyna ýurdumyzda bir asudalyk bolsun, saglyk bolsun, paragatlyk bolsun diýip tüýsüremeden arzuwlaýar. Sende gepleşigimizi aýdym bilen dowam edäýli. Olar başdy. Näil aýdymlary ýerine ýetip bermekçi? O menim ýa-da bir tane aýdym ýerine ýetip bereň. Sonra gepleşigimizi söhbet arkaly dowam edäýär. Bolar. Mehriban ýeşler, hormatly tamaşaçylar, owalar sağlaşan atly gepleşigimizde tomaşa ediň. Türkmen we tele ýaýlym bilen galyp. Ayrıldım söyün gülümden yarım kaldı sözüne Ayrılıp acı ölümden gitti bağdım neyine Yüreğimden söyleyeyim o beni yakıp yandırdı Deredim çalayı deli etti yürürdü Oğruyum bakan yarım yaşlarım dökün ya bir
yüreğime cevap verme, yüreğimi yakan yar, oğrun bakan yar, göz yaşlarım dökün yar, yüreğime cevap verme, yüreğimi yakan yar. Geçti aylar, geçti yaşlar, haber alman kanaldım. Bugün olsa tüyen gün, geçip gitti yana. Ağla yarın, giyce gözlü, yaştan dolu gözlü. Günde yağla yarın seni, kaygılamda gönlü. Oğrun bakan yar, göz yaşlarım dökün yar, yüreğime cevap verme, yüreğimi yakan yar. Oğrun bakan yar, göz yaşlarım dökün yar, yüreğime cevap verme, yüreğimi yakan yar. Oğrun bakan yar, göz yaşlarım dökün yar, yüreğime cevap verme, yüreğimi yakan yar. Oğrun bakan yar, göz yaşlarım dökün yar, yüreğime cevap verme, yüreğimi yakan yar. Yüreğimin fırıntama diyeli, gelmeye yanıyorum. Yüreğimin fırıntama diyeli, gelmeye yanıyorum. Beni yediğinden kara gözümdü, gidip canıma yandım ayıra. Görmeyi landım, edip bir yandım ayıra. Yandan geçen günleri gidip varlamayla, görmeyi landım, edip bir yandım. Yandan geçen günleri gidip varlamayla. Arğunun çölün gele gidin gün, arzu ediyen yerin şolu gün. Arğunun çölün gele gidin gün, arzu ediyen yerin şolu gün. Ayrılığa yürü, kolla dedim, gözümü yorluğam, dayamayla. Görmeyi landım, edip bir yandım, yandan geçen günleri
Düşerin gülüm gelse yanım, yara sarmak şirin canım. Düşerin gülüm gelse yanım, yara sarmak şirin canım. Bakarım temir dervişim anım, öyle çıkanı teramayda. Görmeyi tanımayda, gediktir yandamayda. Yandan geçen günleri, benim vardamayda. Görmeyi tanımayda, gediktir yandamayda. Yandan geçen günleri, benim vardamayda. Görmeyi tanımayda, gediktir yandamayda. Yandan geçen günleri, benim vardamayda. Görmeyi tanımayda, gediktir yandamayda. Yandan geçen günleri, benim vardamayda. Mehriban ileşler, hormatly tomoshaçylar, biz owallar saýlaşanatly gepleşigimizi dowam edýäs. Beýşmagany owallar saýlaşanatly gepleşigimizden geçenki sanlaryna geleňizde Kakanyň sözlerini dören aperin diýip aýdym bardy. Dinleýijiler şol aýdymam gaýtadan ýerine ýetirip bermem haýyş dediýärler diýdiň. Mümkin ol aýdymam ýerine ýetirip bilerdi. Halkyň aňyna giripdir de, bul aýdym Aneberde atdan soň özüni 68-nji ýylda şonu teklip edilen. Şeydim, Aneberdäge da ýerine ýetiren bulaýdy. ilkinji Aneberdäge teklip edilen şulaýdym. 62-nji ýylda da şeydip şulaýdym döreýe. On näder bulaýdymy siziň ýerine ýetirmeňizde de diňler. Inni şu wagt dinleýijiler pikir edýänler, näme aperin diýen aýdymy bir Türkmen we tele ýylymyny şekilläýdym görnüşinde dinleýijilere bäşim ýerine ýetirip berenok diýip. Mümkin geljekde maksatlaryňyz barmy? Haýsy aýdymy şekilde geçirmek isleýän? Şu ýakyn günlerde şekilde geçirir diýip tamam edýär. Onda bizim sizden şekilli aydımlara garaşýar. İlmurat Pudakowyň Goýokdepäni wasp edýän goşgusy Türkmenistanyň hormatly İlýaşulty Kakadurdy Täjimov tarapyndan aýdymada geçirildi. Şu aýdym barada näme aýdyp bilersiňiz? Näçinji ýylda dören goşgy ýadyňyza düşýär? Çalarak ýadyma düşýär, şu Kakadurdy Täjimov öýe gelenne, o kakam şular ýaly aýdym barda diýenne, Kakadurdaga da ýarap Elkinji ýerine ýetiren Kakadurdaga da. Aýdymyň döreýşi barada Kakadurdy Täjimovden eşden adym aýdy. Şu 90-njy ýyllarda Gökdepeli kompozitor Ýazgyç Aşerif şu Kakamyň sözlerini şol aýdymy döredip Kakadurdaga aýtsaha ýerine düşer diýip Kakadurdaga teklip berilen şol aýdy. Aýdymyň sözü ilki döreýär, soň şoňra sa döräbem. Ilkinji ýerine ýetiren halipady Türkmenistan hormatly Ilýaşulty Kakadur Täjimov bolýardy. Onuň Kakadurdagynam şu aýdym ýazgysyny alyp öwrünip ne şuňky bizim gepleşiňe de getirdik. Ne gepleşik aýdym bilen dowam edeli, ýanky aýdymlaryňyzy ýerine ýetirip beriň, soňra gepleşigimiz söhbetleşik akal dowam ederiz. Atmaya değilim Bayram bu boçede karam Arasını boşu diyden karam Yediyiz kalan soğduk deten gökten Tekle dete çıkıp karasam taşın Gitti dağı kurşabal yardım taşın Geçmişim yandan da aylan yar başım Gebem kalan doğduk defem dök defem Geçmişim yandan da aylan yar başım Yediyiz kalan doğduk defem dök defem Böbek kanım daman yeyata yeri Mektetten ayrılıp nire gideyim
doğduk detem büyük detem büyük detem Öktedi mukamı acayip mukam Önü degin ak murad eder Akadan göbeği kadir mekan Yediz kalan doğduk detem gök detem Arnamızı yatir tenine Türkmenin Uraz memnunum nur verdi khana Kurban murad işan dinim iman Yediz kalan doğduk detem gök detem Kurban murad işan dinim iman Yediz kalan doğduk detem gök detem Böbek kanım daman yadı yeri Ben senin ayrılıp direğdeyim Hey hey seni yatır müglem çekip giderim Hey hey yedi kalan doğduk dipem gök dipem Hey yedem kalan doğduk dipem gök dipem Gök dipem Gök dipem Güler yüzlü gülleğin şirin sözlü kumayın Sensin bugün dünyamda Yaktı kalyan yanayın Gülgün değil Kalırım sansam peri Ay cemalım ay veri Ağzın aç yara Yazı yıldaydım kalsam Dünya doğru karına Uvaniham bina buraya Kudrutumu doğru Ay cemalım ay veri Ağzın aç yara Meşhur ettin elimi Güllü Türkmeni Bağladın akbalıma Özümün akbalımı Gülgünçe değil bari Kalırım sansam peri Ay cemalım ay veri Ağzın aç yara Men köli
murat noli taqdim edýäram gül cemal gün göri taqdim edýäram Mehruani ile şer formatı meşhurlar bir de oğallar sağlaşan atletleşime devam ediyaz. Beşma yankı yerine yetirip veren aydımlarınız üçün ayratin sağ olsun aydiyaz. Oğalınız hemişe belende yanlansın. Arkadamızın sayesinde şu asuda yurdumuzda toylanayan toylarımızı, bayramlarımızı ovadan aydımlarınız, sağlarınız bir de yaptırsın deyip tüysürümüzden arda olayasın. Neketleşimizi sorularla devam edelim. Sungot maşgalasını doğulmakluk adama cogapkarçylyk yükleyämi? Elbette teäbi kakamy şahir bolan soň halk şolar ýaly pikir edýär-de. Aýdym sazam bir sungotyň bir görnüşi de. Men onuň aýdym sazy özüme ýakyn görüp şu aýdym sazy saýladym. Düşnükli. Beşma şu wagt siziň ýerine ýetirýän aýdymyňyza ýaňy bir sine diýäs bolýan. Hem özüňiz sadanlarlyk edýäňiz, dinleýijiler hem görüp oturanlar sizi ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzy nota görnüşini Sadanam nota görnüşini çalýaňyz, aýdymam nota görnüşini ýerine ýetirýän. Kynçylyk döredýärmi? Edil nota görnüşde däl bu ýerde geçen gepleşiginde de aýtdym. Hemme sazy ýatlap çalmak mümkin bolman soň özüni ýatladýan belli bolýar her sadandan. Aýdym köp bolan soň ýa-da düşüp baranakda. Elmidam türgönlüş geçýär ýöne aýdym gitdigiçe köp bolýar, soň hemmesine de ýetişmem bolana. Onuň şo her kim özüni aýdymda bent bolýar, gaýtalama bolýar. Şo gaýtalamada haýsy garmoniýalar alınýar. Ya gitara, saz, gural çalýarmy? Ya bas, saz, guralynyň herisiniň öz başyna solo berýärse, solo diýmek aýratynlykdy. O saz çalmaly. Elimden bölýär aýdymlary hasýeter gyzykly bolmak üçin şo sazyň akordlaryny öz ýadyna düşmek üçin şolary belli alýar. Aýdymlar şolar ýaly görnüşe geçirip dinleýijä ýetirmek üçin zähmet talap edýär. Ören agyr zähmeti barmy? Täbi Bir aýdymy şu görnüşde dinleýijä ýetirmeklik üçin näçe gün ýa sagatmy, näçe rahat gün zähmet talap edýär. Ho, ilk oturup taýarlanýar. Öňkü geçen gepleşiňiz aýdyşym ýaly ýene bir gedek ýatlatmak üçin gaýtalap geçen muny. İlki ýazýan, soňundan hemmemiz üýüşüp şoň üstünde her kim öz pikirini aýdýar. Şolar ýaly ýagdaýda işlenýär-de. Ondan soň ony Türkmena diýär, maslahatly biçilen doň gaýsa bolmaly. Ana şo türgönlüş kän talap edýär. Ýadyňa salmaly, sözlerim ýatlamaly. Nirde kim näme saat çalýar? O kim nirde näme solo çalýar? Gara şolary ýatlamak üçin aýdym köp bolanlygy derarly, şonu bellemesek ýatdan çykýar. Bir aýdymy taýin etmeklik üçin näçe gün sarp edýär? Bir hepde gerek bolýar. 7 gün gerek bolýar bir aýdym. 7 gün, 5 gün aýdymyň özüne bar. O öz milli Türkmen halk aýdymlary bolsa, olar ýam kän. O onu öňündegi diýe täbi şonu bellemesek ýatdan çykýar. Hatabyň itýär. Meselem aýna mundan şo ýerde belli bir hatap gitmän arasynda ýürüýte şoň döwülýän ýer bar-da. Türkmeniň milli aýdymlaryna onýal fursatlar köp duş gelýär. Düşnükli şu wagt bir Türkmen halk aýdymlaryny täzeçe işledik diýdiňiz. Milli aýdymlara mümkin bolsa bir Türkmen halk aýdymlaryndan ýa bolmasa epaslardan, destanlardan aýdymlary ýerine ýetirip bilersiňiz ýöne bir şu ýerde ýene bir sorak beresiň melýär. Häzirki wagtda birine arkadamyzyň saýasynda bir ýaşlygyna garamazdan barmak basyp sanardan kän aýdymçylarymyz bar. Halka özüni allyran sunwatda bir aýdymsaz älemine nur çaýjak ýaşly hinler ýurdumyzda bar. Olar häzirki wagtda Mehriban arkadamynyň tagallatyndan Türkmenistanyň at gazanan artisti diýen hormatly atlaryň eýeleri, ýylyň parlak ýyldyzy diýen hormatly atlaryň eýeleri, uly ýaşly aýdymçy hökümini häzirki döwürde bir şu aýdymsaz älemini bir geljegi bar. Şu türkmen bagşyçylyk sunwatyny bir görürlülük alyp bolajak ýaş aýdymçylar hakynda näme aýdyp bilersiň? Kimleri atlandyryp bilersiňiz? Görürlüli
zehiyinli ýaşlarymyz bar. Hacı Ýazmamedov Agzabiljek, men Atabay Halipaň iki ogullary bar. Gowur dinleýän. Şolar oňordugynyň aýdymlary ýoýman ýerine ýetirýärler. Azat dönmez bar. Şolar ýaly o ýetýänçlerimiz köp bolsun, elimizde ama arkadağımızda halkımıza hizmet ettirdiler. Ve sağ ol, aşma arzularınız hasıl bolsun. Ne gepleşik aýdym bilen dowam edäýil. Näil aýdym ýerine ýetirip bermekçi? Şahyrymyz Mätäjiň sözlerini raqdy durma diýen aýdym hem de Görogly eposdan tämen gelinçäm diýen aýdymlary ýerine ýetirip bereýin. Onu beşmağa yankı adlandıran aydımdan sizin yerine yetirmenizi ul höweslen dinlemek isleýäs. Mehriban ilişir siz bolsa Türkmen Owa tele ýaýlymyny owalar sadlaşan atly ýetişimizde tomaş edin. Köyümde köyümde köngülümü kırma. Aşk oğul çeker cebir ciphani, aklına görürmedi utani. Oturmam gelip toğu kapandı, bikar gidip ömrümü gele kıvırma. Çekip gönderirme. Gerçekten rakiplara tam olur, tüm kayta işin tek olur. İlişin yakşama tek olur hep, boca mertecini kolundan verme.
İyilişinde yanlış yaman Tek olur o metacil kulumdun verme Gönül alar men seni öz canım Toy şayrı tutum temin gelince Habari verim ağa sultanım Dursun ulluğunu temin gelince Gelince, temin gelince Bir habari verim halamı şabi Tuttuk elim kaldım hayran Hayrana hayrana Günlü kırkudini çekin bir yana Yıkımız şirinler temin gelince Gelince, temin gelince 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 Aha, temin gelince Merdiği şu haramdır, haramdır, dolu haramdır Çeşti kebap piyaladı şerap içinde solunur temin gelince Gelince, temin gelince Gelince, gelince Aha, temin gelince Börükdeki son kadir sultanı Gayret beni vel sever yana Koy göklü bağır olsan giryana Koy şayını tutum temin gelince Gelince, temin gelince Günne kırkudini Günne kırkudini çekin bir yani İyizin Türkmen ilim temin gelince Gelince, temin gelince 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 Aha, temin gelince Mehriban ýylyşar hormatly muşuşlar, bir de wagtlar taýlaşan atly ýetmişime dowam edýäs. Beşma çay içip oturuň.
soralara geçeli. Ahlas bilen anamdan bir yerini saylamaly bolsaňyz, haýsyny saylardyňyz? İlki adama anam gerekmi, ahlas gerek? İlk bilen adama anam gerek. Täbi adam haýsy islenlik ugrda bolanyny da özüne anam bolmaly. Öz pikirimçe ilk bilen anam gerek mükadiýan täbi her bir islenlik kärdäki adam o özüne anam bolmaly. Kärne de Söýgü bolmaly. söýgü bolmaly, ihlas bolmaly mükadiýan. Yani ilki ahlas saylasaň anamyň bolmasa, ahlasyň peýdasy ýok diýjek bolýan. İkiden bir gerekladyň biri-de. Yani ikisinden birini saylamaly bolsaňyz anam saylar. Anam saylar. Bizne öz alyp barýan işimizde üstünde işleýär anam bilen. Ýöne ihlas bolmasa işlem boljak dälle. Düşnükli. Inni täze dören aýdymy ýerine ýetireňizde, döredeňizde şol aýdym ilki öz gowunuňyza ýaramalymy ýa diňleýijiň gowununa ýaramalymy diýip pikir edýäňiz. Käwat saz guralynyň başyna geçip, hyjulanyp, piňlenip, şeýle bir sazlar emile gelýär. Özüňe ýaraýar-da. Ondan soň ýankyny Diňleýije hödür. o işläp hödürläp görýän. Diňlediňde diňleýije-de yarar mukadiyen täbi şoňa anam bilen ihlas bilen ýapyşýar. Ahlasyny diňdirseň, şol aýdym halkyň Anam gowundan bildirden. turur diýip anam bildirseň, ona diňleýijiň hem gowundan turur diýäňizler. Şeýlere mukadiyen täbi özüňe yaranlar köplenş diňleýije-de barýan mukadiyen. Bir şuwa ýüzüňizde seredýär solyn. Joşundan ýaňa bir aýdyma hiňlenesiňiz gelýär, aýdym ýerine ýetiresiňiz gelýänligini duýýas. Mümkin bolsa, Ýöwes bilenjim. aýdym ýerine ýetirip beriň, soňra geçişimiz ýene de dowam eder. Samahwany ýa-da hormatly müşahitler, diňläňdiň jalyň siz üçin Bäşim Ilmuradow aýdym aýdýar. Dost yenim bollu düşman, dost yenim bollu düşman, yürgü deyli aynam bulma. İşlerimi bollu puşman, yürgü deyli aynam bulma. İşlerimi bollu puşman, yürgü deyli aynam bulma. Ala çoktur endi dağı, düşman aldı son tağı. Alan orta çarbak yürgü deyli aynam bulma. Alan orta çarbak yürgü deyli aynam bulma. Düşman kömlü bolsun şerli yürgü deyli aynam bulma. Düşman kömlü bolsun şerli yürgü deyli aynam bulma. Tükettiğer bahar yanım, tükettiğer bahar yanım, gayrı yerde tutup yüdüm. Köllü kalmadım, kulağım yürgü deyli aynam bulma. Köllü yüzme kulağım yürgü deyli aynam bulma. Yürgü deyli aynam bulma. Yürgü deyli aynam bulma.
Gel aydınlardı aydayında senin gülün civarından kanayım. Gel yanıma gel duysadım seni, sen benim sultanım ertanım. Gel yanıma gel duysadım seni, sen benim sultanım ertanım. Ayran oldum, başımı koydum, gelelim daha sözlerim yoluma karayar. Gel aydınlarım, aydınlarım, senin gülün cemalından kanım. Gel yanıma gel, üzüldüm seni, sen benim sultanım ertanım. Gel yanıma gel, üzüldüm seni, sen benim sultanım ertanım. Ben kurban olayım sırtımlarına, benden girmedi dünya malına. Eğer sen gelmeden benim yanıma, dünyanın ötürü seni divana. Gel aydınlardı aydınlar, senin gülün cemalından kanayım. Gel yanıma gel, üzüldüm seni, sen benim sultanım ertanım. Gel yanıma gel, üzüldüm seni, sen benim sultanım ertanım. Tek keşfini yazsam o türünden ay gönlüm. Ben canımı olsam yakıp gittin ay gönlüm. Ben canımı olsam yakıp gittin ay gönlüm. Bu derdime yoktur çare, yüreğime kalın yara. Ben yüreğimi gönlüm bile yakıp gittin ay gönlüm. Beni bu iktidara koyup gittin ay
gödül. Hayran ettim kızım bilen, beni yaptın sen bilen. Ben yüreğimi kızım bilen, yakıp gittin ay gözüm. Ben yüreğimi kızım bilen, yakıp gittin ay gözüm. Aşk bolu alır boldu, yüreğimde odun yandı. Oğlum aylarını söyledim ben ay gözüm. Aşk oğlum aylarını söyledim ben ay gözüm. Ine mehriban illeşler, hormatly tamaşaçylar, owalar sağlaşan atly gepleşigimiziň bugünkü gahrman arkadamyzyň saýasynda paýtagtymyz Aşgabatyň görküne görk goşup oturan Aşgabat Medeni Din Çalyş Merkeziniň ýaz howlusyny taýýarlan göçme sanymyzam ahyrlap barýa. Bugünkü gepleşigimizde Halip Aýdymçy Bäşim Ilmuradow we sadanarlar topary bilen ençeme aýdymlary bir täzeçe görnüşde ýerine ýetirip berdi, gyzykly söhbet etdik. Bäşim ýene urýaly gepleşigimize gelip şerinden aýdymlar dinleýijilere ýetireňiz üçin sadanlara da siziň öýüňizde de dörjülükde pyrmyzyň adynyň hoşallygymyzy bildirýär. Aýdym sada eleminde ulussunluklar arzu edýär, maşalaňyz da bar bolsun. Sag bol Begmurat. Pursatdan peýdalanyp bize göreli bolup duran mehriban gahrman arkadamyň tutýan tutumly işleriniň rowaj almagyny, janyň sag bolmagyny, elmidama bize baş bolup bermegini tüýs ýöregimden arzu edýär. Sağ olun, Bäşim arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Gepleşigimiziň her sanyna tomaşa edýänsiňiz, öňüm gepleşigimize gelip owadan aýdymlar dinleýijilere ýetirdik. Gepleşigimiziň jemi elbetde mehriban arkadamyzyň bize gazanp berýän beýik ýeňişlerini, edi arkadamyzy wasp edýän ajaýyp buýsonçly aýdym bilen jemlenilýär. Häzir şol aýdymyň ýerine ýetirip bermeňizi haýyş eder. Şol aýdym bilen biz gepleşigimizi jemlerdik. Pursatdan peýdalanyp bizem ýene bir ýoly gahrman arkadamyzy ak yürekden uzak ýaş dileýäs, uzak ömür dileýäs. Mehriban arkadaşlar, janyňyz sag bolsun. Tutýan tutumly işleriňiz elime dama rowaj alsyn. Siziň badylga beren Türkmenistan bitaraplygyň mekanyny bilen ajaýyp ilimizi, Türkmen halkymyza gowunlar, bagtly günler ýar bolsun. Ine mehriban ýyleşer şeýle ýaş arzuwlar bilen Bäşim Ilmuradowyň ýerine ýetirip berjek. Mehriban arkadamyzy wasp edýän buýsonçly aýdym bilen gepleşigimiz jemleýär. Ýöne biz siz bilen uzak wagtlyk sagwallaşamyz, ýene de alaýjak bir hepdeden Türkmen owazyny, owalar saglaşan gepleşigimizde görüşýänçe hoş wagtyňyz. Teker bilen atın bizle aylanıp diyor kütüp dağı, dağlık yollu arkada zilla otur gülli yar. Beyle bakkan beyle var arasında ahali, taşuğuzu kim var bir yer paytağım var. Yaş vilayet bir cembol arkada savulli, attım senin ağlar Rahmet bilen cevap ver. Yaş vilayet bir cembol arkada
arkadağa davulli halkım benim ıhlatıma rahmet bilen cevap berýär. Gülle bizden gülli yardan arkadağın ıhlar Muğuşaya etli halkın bedi bağlıyımı bayan Eyle balkın beyleli var arasından akılli Naşuğu diyim var biriktiryen paytahtım var Yaş vilayet bir cem olur arkadağa tavulli halkım benim ıhlar rahmet bilen cevap berýär. Beş vilayet bir cem olur arkadağa tavulli halkım benim ıhlar rahmet bilen cevap berýär. Beş vilayet bir cem olur arkadağa tavulli halkım benim ıhlar rahmet bilen cevap berýär. Beş vilayet bir cem olur arkadağa tavulli halkım benim